Maya. Sen kim? Men Maya Özer Orazova. 1984 ýylyň 1-nji maýynda Aşgabat şäherinde eneden doğuldum. Maya. Siziň bäherden aýdymyňyz hit boldy. Şol aýdym çıkandan soň sizde nähili duýgular başdan geçdi? O duýguny men pikirimçe söz bilen beýan edip bolmaýarmyka diýen. Sebäbi ol aýdym çykanda men öz garaşymdan hem gaty uly zat boldy da. Adamlaň gollawy, adamlaň aýdymy halaýşy, ýazýan zatlary. Sebäbi men okap ötürin, sen goýaň men okaýan. Ülkem dolu meherden, ediz mekan beherden. Seni yatire gırkler, halipalar şagirtler. Sılan sarı balşalım, yine deken yanşalım. Nur hal Mehmet öttü, sadları arşa yetti. Enevesim koynumdan, ulu borçar boynumdan. Beher dilim beherden, döresin sen meherden. Enevesim koynumdan, ulu borçar boynumdan. Beher dilim beherden, döresin sen meherden. Hanlan hanı nur verdi, han kerelle yanırdı. Seydi şan durunno, ağı şan başorunno. Şopon kır boçkor ata, keletede kovata. Arçman börme bamızı, paydı atam namızı. Enevesim koynumdan, ulu borçar boynumdan. Beher dilim beherden, döresin sen meherden. Enevesim koynumdan, ulu borçar boynumdan. Beher dilim beherden, döresin sen meherden. Karmolo Ahmet bir, dıkma serdar misli şir. Duvalada kalabar, yaracıda sena var. Hen şahadan avarat, dağlı ovan amarat. Zingi baba yekedir, övladır depedir. Enevesim koynumdan, ulu borçar boynumdan. Beher dilim beherden, döresin sen meherden. Enevesim koynumdan, ulu borçar boynumdan. Beher dilim beherden, döresin sen meherden. Aktepe'de arlılar, Karagan'na barlılar. Döşün gerse sayvanlı, düşman daştan aylanlı. Şıgırlarını eşitsen, gellibaşı deşitten. Edesin else dili, Emir Süleyman'a gel. Enevesim koynumdan, ulu borçar boynumdan. Beher dilim beherden, döresin sen meherden. Enevesim koynumdan.
aydym sizin awtorsky öz aydymyňyzmy we kim işläp berdi? Beherden aydym. Beherden aydym bilenler bilýänlerem. Ýadmurat Çörliýew diýip biziň şahyrymyz bar. Göktepeli. Şoň ýanyna biziň owadan zenanymyz alyp barjy gyzymyz Gunça Çalaýewa. Ýadmurat Çörle Beherden marada goşgy ýazdyp ýanyna barýar. Onam Ýadmurat Çörle ýanky Beherden goşgyny gowudyp ýazyp berýär. Şondan soňam Gunçaň özü ony öz sahypasyna, TikTok sahypasyna okap goýýar. O da halk tarapyndan gaty gowulanýar. Günleň birinde de men TikTok görüp açyrkam. Şoko şagabat geldim. Onuň men öz işleýän studiýama Arslan Amanow şoň ýanyna bardim-de şo goşgyny görkezdim. Olam gollady. Действительно goşgy dedi. Soňra biz pikirlendik kime sadan ýazdyrmaly. Gara bir kişiden sadandan ady tutully. Täze aydym ýazmak üçin, täze ideýa bolmak üçin ýaş, entek öňkü aydymlar ýa täze aydymlar bilen kellesi dolu bolmadyk. Bize sadanda gerek bolýar diýip men Arslana dedim. Arslan maňa Parahat Kuliýew maslahat berdi. Ana şeýdi ben Parahat Kuliýew jaňatdyk. Ol irräkdi. Yatan ýerinden tuzdyryp getirdik diýsem hem ýalňyşmaz. Şeýdi Parahat geldi goşgyny diňletdik. Gara Arslan öz pikirini aýtdy, men öz pikirimi aýtdym, Parahat öz pikirini aýtdy. Gara Parahat Kuliýewiň sazy üýşüp şeýdip şolaydymy döretdik. Sevime arzım aydayın Semendirdi tar garip Ateş şırabındadayın Dostlarım den duşlarım Düşman bolupdur nädeyin Şol sebepten ağlayır men näde yarillengidir Dostlarım den duşlarım Düşman bolupdur nädeyin Şol sebepten ağlayır men näde yarillengidir Getirmedim Sarnayıp şamu seherler ileri yatırmadım Neyleyin savrım bilen hem karar ellen gider Sarnayıp şamu seherler ileri yatırmadım Neyleyin savrım bilen hem karar ellen gider
Aya. Sungat ýoluna gelmeňe kim sebäp boldy? Sungat ýoluna gelmegime takminan 1991 ya 92. O bizim öýümizde Çornobyl beka telewizorumyz bardy 4 burç. Aha. Şonna şmatky bizim gahrman bagşymyz bar. Bilbil sesli zenanymyz. Cemal Saparow. Men şonu birinji gedek göremde aýdym aýtmaga, dutar çalmaga bilemok men üçin şonu göremde meni şo söýgü döredi. O wagtda men ors mektepde okuýardym. Bizim mektebimizde de dutar krужоwy bardy. Hani şeydi ve men dutara başladım. Doğrusu taýygydym ejemden. Sebäbi dutar krужоwy gatnap başlandym. Men hiç kime aýtmadym. Bir şu öýe gelemde oklawa dutaryň perdelerini çyzanmy ejemdäki düşünmän çok düşündiler. Onda siz dutarda da çalıp aýdym aýdyp bilýäňiz. Hawa. Onda häzir gepleşigimizde dutarda aýdym aýdyp berersiňiz. Nesip bolsa. Oyunun lezzetini bilmeyen adam Oyunun lezzetini bilmeyen adam Hünerli jigidin sağına değmez Bit halıklı bit kıy bolun pis adam Peridadan edenlerine değmez Muhannesin bolmağı naması ani Bir seviş gününe eylemez seni Canağlar muhannesin onunu Merçaklinin 600'üne değmez Canağlar muhannesin onunu Merçaklinin 600'üne değmez Bağırdır Adam ardır kurpeyanın ağırdır Bardır adam şarkı dizine devmez Mağtumuli devran sonudur adam Lahadatlı öyge koyur sen kadam Mani çözanlamız bir akaladam Danaların aydın sözüne değmez Mani çözanlamız bir akaladam Danaların aydın sözüne değmez Vardır adam diyen nanına değmez
kısmetini Burhani Adam oğlu adam zade kısmetini Burhani Ödüşünden ağlamaya takat verip Burhani O ötönüne tova kılay takdire ten Burhani Yaman tenlerden kaydı bey doğru yoldan Burhani Bu sözlerim adam zade mıdam oylap Burhani Çokların ümmeti men etmez har olmaz Halka kulluk edenin rızkı artar hor olmaz Tevekkili koçyıdın işi harzar olmaz Kıyışıkmasın nekeseye onlu yaran yar olmaz Bu sözlerim adam zade mıdam oylap Burhani Hakkım halan ettiği yaşılıktan kaldıran Dire hizmet eyleyip ölüme sarpa hürmet Gamyin biçare vursun et onursun himayet Bu sözlerim adım zade mıdam oylap Burhani Bağıtıyar mağıtım oluyor kimden diler tamani Bilsen yanşilik dirmene dilim dimez yamani Fikri etkin insani hadir şeyle zamani Adamini tanısana gül divan almani Şekim olsa bu sözde nadana sır bir hali Fikri etkin insani hadir şeyle zamani Adamini tanısana gül divan almani Şekim olsa bu sözde nadana sır bir hani Bu sözlerim adam zade mıdam oylap Burhani Şu günlerde seni jahan bagşy bilen bilerek goýýarlar. Siz tembriňizem alyp barýan ýoluňyzam diňrek görýärler. Özüň nähil pikir edýäň? Jahan sana konkurentmi? Yok, men konkurent dip hatap edemok. Sebäbi döwrsi jahanam men dinlämok diýsem ýalançy bolýar. Men gabat gelýän dinleýän. Jahan bagşyň öz dinleýijileri bar. Men öz dinleýijilerim bar. Şoň üçin men onu konkurentlik dip hatap edemok. Özüň beýik görýärmi? Yok, Onu jahan beýik. yok. Kiňiňem alyp barýan ýoluňyz deň dälmi? Menden. Ona halk baha bersinler.
sözler var. Baktım görübilmediğince gözler var. Dinlen yel uğruna gurlat gidenler. Men bağıttan baymen çünkü hakam var. Oynansak da ey mehriban doğanlar, aramızda bardaş eyle insanlar. Öz diline iyi çıkman yürünler. Men juda bağıtlı çünkü hakam var. Yetip gelir şala başım sızlasa, nurlar yağar yüzünden söz söylese. Düşmanlarım tırnaktan kır izlasa, men juda bağıtlı çünkü hakam var. Oğluydım var deyip döşün gersinler. Zahmetinin rahatını görsünler. Ecemilen bile devran sürsünler. Men bağıttan baymen çünkü hakam var. Oynansak da ey mehriban doğanlar, aramızda bardaş eyle insanlar. Öz diline iyi çıkman yürünler. Men juda bağıtlı çünkü hakam var. Yetip gelir şala başım sızlasa, nurlar yağar yüzünden söz söylese. Düşmanlarım tırnaktan kır izlasa, men juda bağıtlı çünkü hakam var. Häzirki döwrüň aýdymçylaryndan haýsyny halap dinleýär? Murat Karol. Karol tana bilmän geçdimler. Maya, siz sınavda degişli okudyňyzmy? Hawa. Men Türkmen Milli Konservatoriýany oturdum. Ronaldo Messi. Hiç aýtsam, Näme üçin? futbola gyzygamok men. Conor mu Habib? Habib. Cola mı Fanta? Kola. BMW Mercedes. Mercedes, конечно. Dünya 2 günlüktür, 2 gün başına yüktür. Hayrı demeyen kömekçiler köptür. Ol sevgi duygu yoktur, yalana yürek doktor. Ahir sonu hesaplaşıp olacaktır. Saklaman gidin gitsin, koy ol seni terk etsin. Dert senden uzak olsun, düşmanlarına gitsin. Yolun açır Tanrım, bolma hiç açıngan kıyın. Değmez yalan bu dünya, topraktır son salgın. Dünya 2 günlüktür, 2 gün başına yüktür.
Asaplaşık olduk